Türkmenistanyň Döwlet Lokmançylyk Uniwersitetine geçirilen sylaglanyş dawara ýokary ruhanytligi wetsenni. Ýurdumyzda şany seneler münasibetli milli ykdysadyýetimiziň puwdaklaryna köp ýyllaryň dowamyna bir kemse zähmet çekip, umumy ösüşe münasip goşan işgärleri döwlet derejesinde sarpalamak asyrly däbewirli. Şunun bilen baglykda ýurdumyzyň saglygy goraş ulgamyna amala asyrýan halkara hyzmatdaşlygyny berkitmekde, ulgamy döwrabatlaşdyrmakda, amsanperwer haýyr sahabat hereketini saglygy goraş işini üstünmekde, howannalyga mätäç şagylara lukmançylyk kömegini bermekde bitiren hyzmatlaryny keseleriň öňüne alyş we sagaldyş dikeliş işiniň oňyn tejribelerini ornaşdyrmaga goşan uly şahsy goşandyny nazara alyp, şeýle-de Türkmeniň Muskowy şahyry Magtumuly Pragynyň 300 ýyl münasibetli hormat prezidentimiň gol çeken kararyna laýyklykda Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň München şäheriniň ýaşaýjysy, pensioner, kardiokirurg Lukman doktor Hans Meissner Türkmenistanyň arkadagy medali hemde Magtumuly Pragynyň 300 ýyllygyna atly ýubiley medali, ýadgarlyk we sowatlyk nyşany goşurly. Dünýä weli Lukman özüne bildirilen hormat üçin Lukman arkadamda we hormat prezidentimizde tüýs sürekden hoşallyk bildirip, halkara hyzmatdaşlygynyň aýratyna saglygy goraş ulgamyna hakykatynyşlaryň ösdürmek üçin äger türlü mümkinçilikleriň üpşine edilen ýurdu bolan Türkmenistan we hyzmatdaşlyk bilen belent mertebede noktada. Şeýle-de Türkmenistanyň arkada medanyny hemde Magtumuly Pragynyň 300 ýyllygyna atly ýubiley medanyna, ýadgarlyk we sowatlyk nyşanyna münasip bolanlaryň hataryna Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň Berlindäki Stein-Beis Uniwersitetiniň professory Ludwig Hafen şäherindäki professor doktor Tom Kollegen hususy karhanasynyň stomatolog Lukmany doktor Tom Günther Jakob'yň bardygyny bellemeli. Munyň özi iki ýurdun arasyna saglygy goraş ulgamyna ýoly goýulan hyzmatdaşlaryň giň ugrlary öz içine alýanynyň nowatdaky suwtnamasydyr. Professor Lukman syýlag üçin hormat prezidentimize we Lukman arkadamyda hoşallyk bildirdi. Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň München şäherindäki Ludwig Maximilian adynaky Lukmançylyk Uniwersitet klinikasynyň ortopediýa, fizioterapiýa we reabilitasiýa klinikasynyň hirurg ortoped Lukmany doktor Johnson Volkmara Türkmenistanyň arkada medali hemde Magtumuly Pragynyň 300 ýyllygyna atly ýubiley medali, ýadgarlyk we sowatlyk nyşany goşurly. Şeýle-de bir ýerde goralan dawaranyň dowamyna Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň Aberrusen şäherindäki hirurgiýa, onkologiýa we estetik dermatologiýa ýürütülýän klinikasynyň dermatolog Lukmany doktor Hauserman Mangold Liesi Dorisy Türkmenistanyň arkada medali hemde Magtumuly Pragynyň 300 ýyllygyna atly ýubiley medali, ýadgarlyk hemde sowatlyk nyşany goşurly. Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň München şäherindäki Ludwig Maximilian adynaky Lukmançylyk Uniwersitetiniň Fürstenfeldbruck ilmi gözlek klinikasynyň umumy visceral hirurgiýa klinikasynyň hirurg Lukmany doktor Spelsberg Fritz Wilhelm Wolfgang Türkmenistanyň arkada medany hemde Magtumuly Pragynyň 300 ýyllygyna atly ýubiley medany, ýadgarlyk hemde sowatlyk nyşany aýratyn hoşallyk duýgusy bilen kabul etdi hemde özlerine bildirilen hormat üçin kädeşleriň adyndan sag bolsun aýtdy. Soňra bir ýerde guralan dawarada garaşsyz kemişeli bir tarap döwletimiziň amsanperwer durmuş syýasatyny üstünlikli durmuşa geçirmäge, howannalyga mätäç adamlaryň, alaýda çağalaryň, jemgyýetiň we döwletiň durmuşyna münasip we doly meşgulda gatnaşmaga bolan hukuklarynyň berja edilmeginde durmuş şygyryny ösdürmekde, jemgyýetçilik amsanperwer haýyr sahabat saglygy goraş idaralarynyň işini ösdürmekde, hususan lukmançylyk sagaldyş dikeldiş babatda kömek bermekde, himayete mätäç çağalara we mali hemde maddi kömegi guramak maslahatlary we usuly taýdan kömek bermek işine ul goşanlygyny döwlet we jemgyýetçilik işine gadanan üstünlikler hemde uzak ýyllaryň dowamyna çeken halal we ihlasy zähmetini nazaranyp saglygy goraş we dermatine ady işgärleriniň güni münasibetli bulgamyň işgärleriniň bir toparna Türkmenistanyň arkada medali, ýadgarlyk hemde sowatlyk nyşanlary dawaral ýagdaýda goşurly. Ýokary döwlet syýlaglaryna münasip bolanlar öýlerini çeken zähmetlerine ýokary baha berileni üçin türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Lukman arkadamda hemde hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza ýene bir ýoly hoşallyk bildirip, ýöňde durýan wezipeleriň agry bilen ýerine ýetirmek uğruna mundan meýlekde ähli tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryny ananardylar. I am Hans Meissner. Men Meissner Johann Engelbert, pensioner, kardiochirurg Lukmany, Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň.
Men Türkmenistana geçirilen halkary ähmiýetli we saglyk goraş ulgamyna diýişli wajyp foruma gatnaşmaga iýerilen çakyryk üçin Türkmenistanyň prezidentine we türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy, hormatly kärdeşmi, Gahrman Arkadagy tüýsürekden hoşarlyk bildirýän. Şeýle kesirleriň öňüne alyş we sagaldyş dikeldiş işiniň oňyn tejribelerini ornaşdyrmaga goşandymy nazar alyp, maňa ýokary döwlet sylaw bolan Arkadag medalynyň gowşurylyny üçin şuňur sag bolsun aýdýan. Men öz gedegimde halkara hyzmatdaşlygynyň aýratynam saglyk goraş ulgamyna gatnaşyklaryň mundan beýlegim ösürilmek üçin ähli taglalarym gaýgyrmaryn. Men köp ýyllaryň dowamyna Türkmenistan we bu ajaýyp ýurdun saglyk goraş ulgamynyň lukmanlary hemde ýolbaşçylary bilen hyzmatdaşlykda boldum. Türkmen kärdeşlerim bilen bolan duşuklarda we bilelikde ýerine ýetiren öňüne alyş bejerçälerini hemde bir näçe operasiýalarda işin hyzmatdaşlyk edip, lukmançylyk tejribelerimizi hasam baýlaşdyrdyk. Men şu ýerde bir zady aýratyn nykdymak isleýän. Olam Türkmenistanyny saglyk goraş ulgamyna diýişli lukmançylyk idaralarynyň gurulşygyna, olaryň enjamlaşdyrylyşyna döwlet derejesinde ähmiýet berilýänligidir. Türkmenistanyň dürli kunjaklaryny, aýratynam Aşgabat we Arkadaş şäherlerine gurulan lukmançylyk idaralarynyň enjamlaşdyrylyşynyň häzirki zamanyň talaplaryna we ýokary halkary görkezlerini dol laýyk gelýänligini bellemek gerek. Hatta Aşgabat we Arkadaş şäherlerindäki saglyk goraş ulamy klinik merkezlerine ornaşdyrylan köp sanly enjamlaryň sebitde we hatta dünýäde ilkinjidigini bellemeliler. Türkmenistanyň saglyk goraş we derman fenaty işgärlerini günü münasibetli guralan şäherleriň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpçünidileni üçin hormatly prezident we Gahrman Arkadagy ýene bir ýola hoşarlyk bildirýän. Sag bolun. Men Dom Günther Jakob, Germaniýa Federativ Respublikasynyň Berlinnäki Steinbach Universitetiniň professory. Menim ajaýyp döwletde soňky 15 ýyldan bäri işleýän. Menim üçin bu ýerde işlemek Türkmenistanyň kärdeşlerimizi okutmak uly hormat we ören ýakymly. Sebäbi men bu ýurda we Türkmenistanyň halkyny gowurýan. Bu ýurdun ötüşini we aýeten derejelerini synlamak ören begenlerji. Bu ýerde ilmidama täzirikler we ötüşler amalaşýar. Giňden bellenýän saglyk goraş we derman fenaty işgärlerini gününi hormatly Türkmenistanyň prezidentiniň fermany bilen Arkadag medalyna münasip bolmagym men diýseň begenlerdi. Türkmen döwletini ähli ugurlarda bolşýaly saglyk goraş ulgamyna da uly ötüşler gazanýar. Saglyk döwlet maksatnamysy esasyna uzak ýyllaryň dowamyna diýişli tüzümlerde döwrewap tehnologiýalar ornaşdyrylyp, ýokary hili hyzmatlar ýol goýuldy. Bu urdaky işlere işin gatnaşyp, Türkmenistanyň saglyk goraş ulgamynyň hasam döwrewaplaşdyrmagyna goşýanlygymyza ören buýsan ýaz. Men bu sylalar we mehmançylygynda sag bolsun aýdýan. Men Gahrman Arkadagy we Türkmenistanyň hormatly prezidentine döredip beren ähli mümkinçilikler üçin hoşarlyk bildirýän. Sag bolun. My name is Professor Volkmar Jansson. Men Jansson Volkmar, Germaniýa Federativ Respublikasynyň München şäherindäki Ludwig Maximilian Universitet Klinikasynyň ortopediýa, fizioterapiýa we rehabilitasiýa klinikasynyň hirurg ortopedi. Biz ençeme ýyldan bäri Türkmenistan bilen hyzmatdaşlyk edýäris. Türkmenistanda gazanylan köp üstünlikleriň şaýady boldum. Şol üstünlikleriň biri häzirki wagtda bolup geçýän çäreler we maslahatlardyr. Biz lukmançylyk merkezleriniň ajaýyp açylyş dabaralaryna we sergilere gatnaşdyk. Men hem geljekde ortopedik tarapdan Türkmenistanyň ösüşine goşmakda zähmetim gaýgyrman. Alyp barýan işlerimize ýokary baha berilip, Arkadag we Magtumul Pragynyň 300 ýyllygyna atly ýubiley medalýarynyň gowşulmagy bize ruhy güýç berýär. Ýokary döwlet sylagyna münasip bolanlygym üçin hormatly Türkmenistanyň prezidentine hemde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygyna tüýsürekden hoşarlyk bildirýän. Sag bolun. Men Hauserman Mangald diýesi Daris, Germaniýa Federativ Respublikasynyň Hirurgiýa, Onkologiýa we Estetik Dermatologiýa ýürütülüşdirilen klinikasynyň dermatolog lukmany. Germaniýanyň we Türkmenistanyň saglyk goraş döwümleriniň arasynda netijeli gatnaşyklar ýoly goýuldy. Bugün ýurdun saglyk goraş we derman senaty işgärleriniň hüner bayramyna Arkadag medali, şeýle hem Magtumul Pragynyň 300 ýyllygyna atly ýubiley medali bilen sylalanmagym üstünlikli dowam etdirilýän iki taraplaryň hyzmatdaşlygymyza berilen ýokary baha hasaplaýan. Türkmenistanyň lukmanlary bilen iş alyp barmak meniň üçin ören ýakymly.
Germaniýa bilen Türkmenistanyň saglyk goraş idaralarynyň ilmi klinika merkezleriniň arasynda ýoly goýulan gatnaşyklar öz meýwelerini berge. Türkmenistanyň lukmanly huner derejesine kämilleşdirmek, tejribe alşmak maksady bilen Germaniýada ýygyderli saparda bolýanlyklaryna, özümiziň hem siziň ýurduňyzda bolup tejribemizi paýdaşýan namada buýtanýan. Türkmenistanyň saglyk goraş düzümleriniň alyp barýan işlerine, olarda ornaşdyrylan döwrewap lukmançylyk enjamlaryna ýokary baha bergen. Mümkinçilikden peýdalanyp Türkmenistanyň we Germaniýanyň arasynda saglyk goraş ulgamyna hyzmatdaşlygy ösürmäge giň mümkinçilikleri döreden türkmen halkynyň milli lideri, halk matlabatynyň başlygy Lukman Arkadagy hemde Türkmenistanyň hormatly prezidentina çäksiz hoşarlygyny beýan edýän. Sag bolun. My name is Fritz Spelsberg. Men Sesler Fritz Wilhelm Wolfgang, Germaniýa Federativ Respublikasynyň München şäheriniň Lukmançylyk Universitetiniň Almy gözlegi klinikasynyň umumy hirurgiýa klinikasynyň hirurgy. Türkmenistanyň saglyk goraýyş ulgamyna bolup geçýän köp sanly üstünlikleriň we ötüşleriň şahyady boldum. Türkmenistanyň saglyk ulgamy gün-günden kämilleşýär. Täze taslamalar amala aşyrylýar. Şeýle taslamalaryň biri hem täze onkologiýa merkezi. Ol döwrewap enjamlar bilen enjamlaşdyrylan ören uly hassahana bolar. Men hem bu taslama gatnaşýanlygyma ören buýsanýan. Bu gahrman Arkadaň we hormatly prezidentiň tagallalary bilen Türkmenistanyň saglyk goraýyş ulgamynyň üstünlikli ösdürilýändigine şahyatlyk edýär. Huner bayramynyň giňden bellenlen gününe Arkada we Matmul Pragynyň 300 ýyllygyna atly ýubiley medallaryna münasip bolmagym meni geljekki zähmet üstünliklerine ruhlandyrdy. Mümkinçilikden peýdalanyp Türkmenistanyň we Germaniýanyň arasynda saglyk goraýyş ulgamyny hyzmatdaşlygy ösdürmäge giň mümkinçilikleri döredýän türkmen halkynyň milli lideri, halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow hem de Türkmenistanyň hormatly prezidentina çäksiz hoşarlygym bildirýän. Sag bolun.